iman hem wagt. Şu sözleri berk saklagan ýadyňda, şeytan gözü senin iki zadyňda. Birincisi iman, ikincisi wagt. Şeýle baýlyk bardyr ýagşy adamda. Wagt dünýädäki ömrüň düz bilseň, iman uçmakdaky ornuňdur bilseň, wagt ýitirmek özüňi ýitirmekdir, wagt ýitirmek ömrüňi ýitirmekdir. İman bolsa tükünüksiz namatdyr. İman ananç, şollar ömrüň manysy. Dogry ýolly ýörseň, bagyt gülüp bakar. Egri ýolly geçen ömrüň manysy. Durmuşda her zadyň öz manysy bar. Ýuwaş-ýuwaş alyas, onuň many biz.